Onun için ben daim aytip kelarim. Din menen sayasat, mamleket sektor. Şundan kutulganda bir kutulsaňar, mana siler şular oň tarap, sol tarapda oturganlar şundan erkinlikke çyksaňar bolar. Antken bu barja o yer beker, suw beker, asman beker, nur beker, gün beker. Bundan ötken baýlyk, bundan ötken ömür ýok. Uşun içinden birösüni de Hudaý Taala betin ýaşaw mümkinçiligini alyp goýsa, ýaşaýardyk. Uşunun barja beker. Anan Kırgız'ın saltı beker. Kırgız'ın gada-sadaty beker. Galyň dep goýar. Uşuňa çeýen galyň işini. Söz aýdypdy. Eki jaş baş goşupdy. Ökönün ýaşawsy jaýda, jakyr hiç nersesi jok. Bir oğul bala, bir kız bala. Üýlengende güýe bala, turmuşga çyksa gelin bala. Bolgan usul başga mülki jok. Oşol üçin uğul tarap oşol jaýdak turmuşdy, jakyr turmuşdy galyňdap goýuş üçin oşoga garata mümkinçilikler aga berer. Mal bilen berer, akça bilen berer. Başga. Kız tarap oşonu sebeleyt uğuldukuna gelgende uğul taraptyky jetpej kalgan jagyna üstüne sebet. Uğuldan galyň getet kız menen goşa sepdiler. Any bugünkü günge çeýen Kırgız kızıl satat, yana başka bolçyda kaldy. Antkeni sözdün manysyn sözdün içindegi hasiyetli tanyp. Andaýda işte. Ben aramda otursaňar gerek, ben turmuşga çykam dep, alança güýe bala bolup geldi dep, dasarama tikkeniňer bar aňarda. Ana. Ana. Anaka. Oşo joldan tosup çykkandarga, arkan tosup çykkandarga, oşol arkandy ıraçylyk kılıp oşol bakytga jetiş üçin arkandy jok kılış üçin oşol beti golundagy kirdi ýarjaçylyk bala turgan saralmandary jasagan. Her birinin manysy bar. Aýlanaýyn Kırgız boluş, Hudaýdyň le törüne barıp oturup kalyş. Bugün düşünürüp bere almaýdy. Senin interwiňden gördüm ben. Ýönelip bılçylарды urup atat galyňdy böyle. Galyň oşol bolar. Gördüňmü? Oşonday. Aýdyp da sat degen jok. Kızımı sat degen jok. Ya kız jön bar tutuyup etine tutup bar oturup al degen jok. Jetmegenge sebeleyt kız. Uğul galyňdy böyle. Oşentip ökönün ýaşawsy galyňdalar. Çaýnak alat, tabak alat, şüpürük alat, döşek alat degende. Ondan oşol Manasdagy Saýakbaý, Saganbaýdyň variantlarynda Hanykey atabydyň apabydyň aty Sanara Bega. Aýköl Manas boýunça Fatma Zura. Sanara Bega dep aýtylýar, Fatma Zura dep aýtylýar. Anan oşonda janagy nike jönünde aýtgym gelýär. Saganbaýdyň varianty boýunça Sanara Bega bolup atatdagy Manasdaga turmuşga çykkandan keyin Hanykey derlip atalýar. Han nikege ey bolup Hanykey bolup atat. Ot nike gaýakdan başlalyp atat. Al emi adam ata owenede başlalganda adam ataga owenege jaratkan Hudaý Taala ökönü bir üý bile kılıp atat. Adam atany özünün urukun damin salyp özünün üýü kılıp atat Hudaý. Owenege özünün damin salyp özünün üýü kılıp atat.
Alar turmuşka çygylyk boýunça uul bolgan, kız bolgan. Uul Kudaýdyň öýü, kız Kudaýdyň öýü bolup atan. Oşonon giyin adam ataga oňa adam ata eýe bolup atan. Oşonu üý dep atat, bil dep atat, dep atat, üý biledir. Emne üçin al üý? Antkeni adam ata alamdy jaratyp jerge eýelikdi keltirgende meçitdi salgan jok, serkowdy salgan jok. Manastyrdy, Krishna Buddadan salgan jok. Adamlardan bir ayal kişini, kız kişini bir ul jigitdi özün üýü kılıp, özün urukun sözdü aň sezimdanyň içine berip, anyň diline salıp, özünün üýüni kılıp jaradylar. Oşonu üý dep atat, bil dep atat, eýe dep atat, üý bile dep atat. Al üý bile degen. Muna ayaktan başlalyp atat nike. Kırgızdan taralbaýadan ayaktan taralyp atat. Gördüňermi? Bunday dana sözdü, bunday anyktamany buga karşı tura turgan gaýsy ilim bar da, gaýsy alym bar. Sözden ötken alym jok, sözden ötken Kudaý jok. Masele sözdü çetiş gerek, çeçkende anyň maňysine sen özüň ele hyzmatga turup kalganyny baýkabay kalan. Masele oşonda bolup atar. Üýbüle degen söz özü oşo nikahın atasy dagy elesi. Allah Taala adam ata oňaga nikah kıygan emes. Ökönü özün urukun salıp, damin salıp, akıl esan sezim söz berip, üýü kılgan. Anam menin üýüm boldun da birin birine eýe kılıp tanıtkan. Oşol wagtda özü jaratkan egem eýe bolup turgan eýede ökönü birini tanıtyp, oşol wagtda ökönü bir-birine eýe kılıp goýulan. Oşol üçin men geçe 75-nji ýyllarga çeýin oşonda üstedde 3-nji kursda okuwatkan üstedilim. Oşoga çeýin Joşaluda menin aýlymda bir kırgızdyň kızı kaçıp ketipdi. Je palanyň kızı göýeden çykyp kelipdir degen men ukkan emes. Bul oşol har bir aýlda bir çakan uurular bolat. Oşol uuru bäle üçin bul namys bolçu. Hazır kızı çykyp basa berse, gelinin aýda berse bul awtoritet bolup kaldy. Kudaý urdu kırgız. Antkeni uyat degen, ual degen. Kırgızdın uyat degen sözüne, ual degen sözüne bardyk dinlerden okulary jetpeyt buga. Uyat degende, ual degende kotoruga mümkün emes. Uyat bul Kudaýdan adaşkan yerden bäri uyat. Ual bul Kudaýdan adaşkan yerden bäri jogy ual. Ual menen uyat menen bäri jogy çektep koýgan. Adamdyn erki menen Kudaýdan erki. Adamdın halkı nafsisi menen Kudaýdy çeksiz alam yaratdyran süýüsü ökönü ual, uyat degen söz menen çektep barın jaratyp koýgan. Bizdin saltymyzdyn bar jogy munan uşun içinde hyzmat kılıpdyr. Oy bir bıçak berip koýasyňarby? Muna kulakda müljeýlik.